Sünnet näme? Sünnet sağlık tarapdan peýdalymy? Sünnetin sağlyga beren peýdalary näme? Kimler sünnet edilmez? Sünnet için iň gowy ýaş näçe ýaş? Sünnet bolan çaga näçe günde gowlaşar? Bu videomuzda bu sorallaryň jogabyny bereriz. Taýyn bolsaňyz videomy başlaýaly. Sünnet näme? Sünnet penisin ucunda peşe uçukkan deşigi örtýän we o ýerde ýapyk boşluk emele getiren deri epilmesini ayırmakdır. Gadymy döwürlerden bäri durly jemgyýetlerde däp desturlaryň talaby ýa-da käbir dinlerde hukmany şert hökmüni ulanylýar. İlkinji döwürlerde lukmançylyk taýdan peýdalary dogry bilinmeýärdi. Ýöne günümizde sünnetiň amaly peýdalary görünip ýaýradyldy. Sünnet sağlyk tarapdan gereklimi? Adatçy biziň ýurdumyzda we dünýäde dini we adaty sebäpleri ura ulanylýar. Şeýle-de bolsa käbir lukmançylyk sebäpleri ýa-da gowy maksatlar üçin sünnet amallary bar. Sünnet jins azalaryň arasaçylygyny üpçün edýänligi üçin lukmançylyk taýdan maslahat berilýär. Şeýle hem ýygy-ýygydan peşe ýol ýokonçlygy bolan ýa-da dogawutda urologik näsalygy bolan erkekler üçin sünnet etmek maslahat berilýär. Sünnetiň sağlyk tarapdan peýdalary näme? Sünnetden soň jins azalaryny arasalymak we arasaçylygyny saklamak hasan zatdyr. Sünnetsiz jins azalarynyň arasaçylygy üçin derini ýa çekmeli we aşağında hapylar bolmaly däldir. Fizik ýollarynyň ýokonçlygy ýygylygy erkeklerde az bolsa da, sünnetli erkeklerden sünnetsiz erkeklerde has ýygy duş gelýändir. Bundan başga da sünnetsiz erkeklerde jins ýollary arkaly geçýän keseller has ýygy duş gelýändir. Sünnetsiz jins azalarynyň ucunda darlyk fimozis görünýär. Bu darlyk sebäpli derini yeterlik derejede ýa çekip bolmaýar we çişme mälerinde çişme has ýygy duş gelýär. Penisde rak keseli seýrek klinik ýagdaýdyr. Penisde rak keseli sünnetsiz erkeklerde has ýygy duş gelýär. Sünnet üçin iň gowy ýaş näçe ýaş? Enatalar tarapyndan iň köp berilen sorallaryň biri oglumy näçe ýaşynda sünnet etdirmeli? Lukmançylyk meselesini döredip biljek sünnet üçin ýaş aralygy ýokdur. Sünnet islendik ýaşda teňniki taýdan ýerine ýetirilip bilinär. Şeýle-de bolsa çağlaryň ösüşine diňe fizik taýdan däl, eýsem psikologik taýdan hem baha bermek gerek. Çağlaryň jins haýratyllygy ösüp, aňy ýaň ösüp başlandy. 2,5 ýaşdan 5 ýaş aralygynda sünnet etmek maslahat berilmeýär. Bu döwürdäki operasiýa çağda şikest öredip biler we psikologik taýdan yaramaz täsir edip biler. Sünnet üçin iň amatly döwür ýaňy doglan wagtlardyr. Täze doğan döwür çağa doglandan başlap 30 güni öz için alýar. Bu döwürde bolup geçmeýän sünnetler üçin 2-nji aýyň ahirine çelli sünnet etmek maslahat berilýär. Bu döwür 18 aýa çelli hem dowam edip biler. Şeýle hem biziň ýurdumyzda enatalar köplen çağalaryny 3-6 ýaş aralygynda sünnet etdirmeli pikir etýärler. Bu ýaşda ýerine ýetirilen sünnet çağanyň psikologik taýdan yaramaz täsir edip biler. Bundan başga da bu döwürde sünnet amallary yerli anestezi bilen kyn boljakdygy sebäpli umum anestezi ulanylýar. Çağa ulaldygyça hereket ýokarlanar we peşe ýollaryna keselen ýokaşma howpy ýokarlanar. Şonuň üçin sünnet näçe ýerine ýetirilse, şonça da gowdur. Kimler sünnet edilmez? Peýgamber sünneti bolan çağlarda hipospadias peşe ödeşigi bolmaly ýerinde däldir. Bu ýagdaý düzeltmek üçin derin ulanýarlar. Peşe ödeşiğin yerine düzgün durmagy iler tutulmalıdır. Hemofiliya we beýleki gan ýagrymlary bolan hastalarda we gan akma ihtimallygy bolan hastalarda zerur synalary we çäreleri görmezden sünnet etmeli däldir. Köpelmek we peşe ýollary bilen baglanyşykly dogawetdi nesil ýerleýän kesellerde anatomik düzeş operasiýalary ilkinji nowat berilmelidir. Sünnet bolan çağa näçe gün gowlaşar? Adatça sünnet operasiýasyndan soň sarraga zerurlyk ýokdur. Jins azalarynyň ucundaky agyry, gyzarma we çişme sünnetlenenden soň 2-nji günde ýüze çykyp biler. Çalt dikeldici agyr dermanlary we çağa uzak wagtlap aýakda durmalyk bilen saňatmak mümkin. Mehriban dostlar, bu videomyň soňuna geldik. Video göwnüňizden turan bolsa like goýup, dostlaryňyz bilen paýlaşmagy unutmaň. Kanalymyza agza bolsaňyz hoşal bolardym. Indiki videoda görüşýänçä hoş, sag bolun.